Kaka, Türkmenistan'a nomradın ustaşı. Ey, maşinler ama ne bu ya? Aa, kalken o kaka, niye de yok maşinlerin mezarı ya şu. Öyle Öyle mi? mara ha. Şey, dilinden düşünüş yani o kaka. Koy sana. Oha, Ve, ayak gör ayak. yor kaka. Dışarı mı? Oha. Ha, böyle hadi gör onu. Ya, Ayım oturma gitti o kaka. öyle mi? Ananla yer onunla. Ya. Selamun aleyküm ağam. Ben senin benimle kurulaş. Maşinle kurulaş ya ka. Selamun aleyküm. Öyle mi? Var öyle lan, yürü var lan. Selamun aleyküm ağam. Wa alaykum assalam oğlanda. Ne? Sağlık sağlık. Oğlum ya. Näme hyzmat ağam? Tane amma ya. Ağam ne böyle? Adı vadan var ha. Dünya veren adı var. İstikillik. Oho. Yok dedi ya. Bir. Maşinle nana kaka. Aktısı çıkan nedir da ha? Hava. Aktısı çıkan şu Bir maşin. zat o tüsü ya da yerinden bir tüsü var da ver ya. Maşinle gurlaşyan diyorlar da adama. Bilýän. Maşin kapıdan girdim ben sesinden bilýän nime gatdy. Oho. Ay bola şunlar. Oh. Adyň näme ýaşulýan? Begüm. Ben ananma ya ağam. Şu maşin geldiği için becerip bilmedi. Tormuz tutanok diye. O kalot kozun yağlamayın ramın. Ey kalot kadar ya çallarma ya oğlum. Bilem oğay kaka. Ana ağam aytdım ananmayan. Iyisi bir yıl ver oy gitti şunu. Bir zinden alıp gidebilen o. Ve. Şunu diye yürüsün diye sen özüne alamakka lükkası bilen senki diyedi. Ay be. Benim maşinimden bir şey delliydi. O mu kanay be? Kaka. Aymetsin maşin. Ya da millet dolu maşin ağam. Benim maşinimin başına yapsın. Hey de korkadı. Oğlum şu var. Filmin var. Peşinde motora koyacağım. Kaka. Aşık. Ay bu ya. Am görüp beray Hadi bizimkine moran korku. Böyle. Näme o oğlum kıllak geçtin la kaptalımda? Benim görayın yanına. Ya, Usta halkı orada bilýändir ağam näme görýän? Bol inim bol ya. Kıraat uşağım sen. Urloylen taňan turam. Urloylen taňansa da tormuz tutanok. Tormuz tutmadı da значит kalotkan daýy. O kalotkan tutmajak gorda mantyfon işlenok. Mantyfon aýtmasa da. Aynaň açylar. Aynaň açylmasa da. Motor ýa gaýlananok. Janagym. Ve. Ya aylanmada da aktör da kul şütürümden. Kaka yüreli mi? Ay bu ne? Ben ayttım adam o saate yaşınıyorum deyip. Ya akar yarım da mı? Allah. Veren şu git madem. Benim. Benim bir pen teyzem alayın onun aylanan. O maşini sen var. Akar işte var. Bu kelleğin durulanayım sen. Ağızga killeğe işlerden maşine gidip kaldı. On iyi hem oynamağına koyup gidenler onlar. Ha oğlum beni o maşini yap kapı. Ağam ömünden aydayım. Avans geçmeden yerine maşina alyandır ağam. Avansını koy gitmeden üstüm ölçük ben yerine maşina alyandır. Oğlum amanızı getirirler. Adam almayalım bolya mı? Hadi gelirler bolya mı? Ay. Oğlum. İtat çalın onu. Ha? Be. Çare. O kaka. Lan gel oğlum şu üzümleri kırkıştırsana bir. Kaypallaştır oğlum şuları. Hadır kaka bari ya. Akın üzümüňem sezonu geçdi diýän ha. Janawar getirmesine goýup dur. Oğlum bir kaypallaştır şunu. Alo. Selamünaleyküm. Wa aleykümselam. Gowmy dost, ýaşym tapla. Awa. Saat şehre kayda ayarlı. Şahara? Avva şehre. Bolya da barýanadyr. Barqaýda ýer. Bolya. Kaka şahara barqaýçy. Nire var ya Çare. Şahara ali barqaýda ýerli doň. Sonra sağ ol tanrı arkasına ma alana oğlum. Kaka kapyň owlaýanmy? Ay Çare sen rýyglap durjağım. Goğluma sana. Aşpetleden nirlaýyn. Teres isteyen oğlum goğlaştırsana şunu.
İmkanı. Yağlasan da olmaz mı? Alo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gomal dost ýaşmy. Ha. Daýyş. Malmadara baryň gaýda aýarlar. Nira? Toýa mal aljakmyň. Ha, bor dost. Hem dost. Ay alyp barýan işim ýoklay ha. Olya bor da. Aha. Hakymyn aly bilen buraya bar gaýtsaklay. Derrew gelir näde bir sagatlay. Hey, çare. Hey, awalsına almarsın oğlum. Hey oğlum milyon. Ha kaka, çağırtınmı? Çağır sen. Bir doktor ekle oğlum. Peki yüreğim sancıcak oluyor Uğma yok. Bolya kaka yor. Maşini var oğlum. Yor kaka yor. Kaka, ne yapayım birden başladım ay? Ay. Bilmedim ay oğlum. Bilip birden pancağı olur. Gelen kaka mına ne? Be. Alo. Assalamu alaikum. Ha, wa alaikum assalam. Aljan gowmy dost. Ýaşymy? Gardan ýerdaý dost. Ay, kakam mara dost. Doktora gitip barýadym la ýa-da. Ýüregim nemedi? Hawada iş ýurjam bilip diýän da öňünden bahana bolsaklay. Ay öňüm bir işim diýän ýeri ýoklay sen. Ay edil beýle däldirler. Bilmeýän adam ha. Pir işte bolsaňam, ganatyň sesi ýüregime düşýär diýer. Oho, Usta dostum. Ağırmada ho. dostan. Gözlem kim var ya? Kaçan oradan qaraya ulaşıp gördün ay. Mene oturma ne geldim molin mara. Selamünaleyküm. Wa alaikum qawmi. Tugolma ta dallyň var dostum ne? Ha wala işin kanım çağırsan. Diýetsin, ýok, hoda, heýem bir iş garmamy. Açar şey diýýärdir, aýrýar da dukana gidýär da onu mun gyklanıp gelip oturýar, näle görýär? Yürünü. Ay. Tugolma ta dadan ýa-da güşgä bismillah. Sana da Hudaýa etirim. Awa amin dost. Dostan, dukana gidip palawjugyňa alışdyryp, şarşurjyga edip oturarsa. Dost mene sen ýan oturma ne geldim o kaçan ortaň ýanyna gelsen hatardaklan oturýarsan o adara galmasana ho. Ay, azar wama ýaljan näetdiga ýor sarsana dost. Yor. Hele dost, o wamyzda edil berýän Yusuf Ahmet market dostan şu. Ha şumu şol. Awa. Hop, balda edil kimen çykdy? Ali çykýan. Bale. Bale. Naş etdi da. Aljan. Geldin mi dost? Awa. Ey agar edilmeler ekenin da. Azar wama dost. Dost akarın nar var ama şunu. Akaryň nary. Awa. Abar men çykaraş dost. Dur dost otur ödüm gideyle. Bir mi? Özüm göräýin. Yok ödüm gör yan ha. Assalamu alaikum. Oğlum ýagdaýlaňa. Yank çıktıdan oğlum ne açman belletay depteram. 400 manat belli tuttur. 400 manat. Awa. Amca 400 manat da poz. Yankı belledenni. Men şuna mal. Inni kel belletçeklerine bellen ýalette bellemede ber koy ver. Yana men ederim aýt babamy. Hala. Bak. Akyl bir soraw wa. Näme üçin şu döwürde dogan geçýär bidar? Qara saçlı gelýär, qara saçlı diýilen bir zat da şeytan. Şo geçirýär. Şeýle bir öýde näde gülýär? Qara saçlı bulup otyr. Saçly emläňiz bir sedin. Näme diýjek bolýan men? Qara saçlylar öý buloýarlar. Öýü buloýarlar. Men kän hojalyk gördüm. Gelin gelýär. Meselem 3 dogan bolsa, şu 3 doganyň hersi bir ýere pytraýar. Indi näme çykoýan bildiňizmi şurady? 3 doganyň hersi bir ýere pytraýar.
Yürekleri garaşdyk ýalja gakbalmaly akarýar ha. Qara yürekleri. Ana göräýme agdy bir ýaşaşyp ýörene elti ärlerine gep berýärler, onuň iki dogan düşman edip goýýarlar. Şu akylly maşgala bolsa, akylly maşgalalaram ba häzir ýazarlar, nirde baňar hedildik dip ba. Men şuňa teman öňe açdyma çare. Şonu maňa bir gelin poliklinikada durup, sen nidi hemmex bir aýakdan sürmediydi. Biz 5 ýyl bolup bir hojalykda ýaşaýasydy. Men ulu gelinler diýdi, beýlekler jigim ýalyp köp agdy bir saklaýasydy. Ärlemi de murşanok, ödü bilen söwüşendok, meňde şetkinýasydy. Koýnoklaryny. Şoň üçin mara gyýzar size aýtjaklarym, dogan bilen doganyň arasyna düşmäň. Onu ikinciden pulmuşýa. Biznes start etmäň. Dost bilen dogan bilen kan anfat biznes start etmäň. Ol gaty az biznesler neme diýär, saklanýar. Gaty kiçilikden agdy bir gelýänler bolýar, söwüşmän şolarda saklanýar. Ta köp prosentlarda biznes etmäň dogan bilen, dost bilen. Qara saçly, hemen pul köplenç doganyň arasyna düşýän bolýar. Men davleny murtuşdyk jaşçaýyn.